Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 6-njy awgustyna qasanyna. Türkmenistana en garry pessa gajanyň ýaşy 800 ýyl. Russiýa bilen Türkiýe TV-ge gaza rubl bilen hasaplaşar. Qazaqstan Hazaryň aşagyndan Azerbaýjana internet ulgamyny çeker. Arsenal, Bavariya, Lyon ve Trabzonspor mövsüme yeňiş bilen başlady ýaly habarlar ýetirýär. Mehriban müştaqlar, şeýle hem saýlanan habarlar gepleşigimizde teze tahyp açyp, onu Ata Vatan Türkmenistan halkara jurnalymyzyň atavatanturkmenistan.com saýtynyň peýdaly maslahat bölümindäki habarlary siziň dikkatiňize ýetirär. Gelingini bolsa habarlarymyza giň işleýin seredip geçelim. Türkmenistana en garry pessa gajanyň ýaşy 800 ýyl. Türkmenistanyň Batkyz döwlet TV gorahanasyň we Serhadawat tokoy hojulugynyň işgärleri iň bir gyzgalagyny mövsüme pessa hasyryny ýygnamaga taýýarlanýarlar. Tejen we Murgap deriýalarynyň aralygynda ýerleşen Batkyz beletligindäki adaby gorahanyň çeklerini pessa jeňelliginiň hasyly berýän bölüginiň umumy meýdany 21 000 hektardan Serhadawat tokoy hojulugyna degişli pessaçylygyň umumy meýdany bolsa 50 000 hektardan geçýär. Ýygym işi wagtlaýyn şertname esasynda yerli ýaşaýjylardan düzelen toporlar tarapyndan alınıp barýar. Gorahanyň işgärleri ýygymçylar üçin wagtlaýyn düşelgeleri taýýarlaýarlar. Ýurdumydan gün orta günne sevitlerini bir näçe asır öň pesse jeňelliginiň emeli gelmegi, bu ýerleriň topragynyň we hawasynyň amatly bolmagy bilen şertlenenler. Pessa gajy gurukçylyga diýseň çydamly. Ol özüne zerur ızgary 8-10 metr çoňlukdan alyp bilýär. Şonu hasyl berip oturan pessa gaçlarynyň arasynda 500-600 ýyl ýaşanlar ama alimleriň tasdiqlamalaryna görä Türkmenistanda en garry pessa gajy Batkyzyň kepele jülwesyny ösüp otyr. Onuň ýaşy tahminan 800-den geçipdir. Pessa gajy adatça 15-18 ýyldan soň hasyly durýar. Ağaçların hasıllığı ortaçı 2-5 kilogram hasaplansa da keti bir düýpden 15 kilogram içinli hasılanýan halatlara molya. Eňi ýokary hasıllyk adatça ýaşy 50-den 80 ýaşa içinli bolan ağaçlarda gawat gelýär. İnsan saglygyna peýdaly ýokary hili maddalar bolan pesse maňzynyň düzümini 60 götürme içinli ýağ, 22 götürüm belok, 13 götürüm uglewod bolýar. Pesse hasyly gowurlan, dozalan görnüşde konditer senagatyny hem bejerji serişde hökümni lukmançylykda giňden ulanylýar. Tebigatyn gudraty bilen dörep türkmeniň paýyna düşen babaý we ajaýyp günjogyň ösümlik we haýwany dünýäsi ygtybarly gorulýar. Türkmenistan döwletiniň daşky goşu goramak we ekologik ýagdaýlary gowlandyrmak bilen bagly maksatnamalaryna pesse tokoýluklarynyň meýdanlaryny geljekde hasa giňeltmek. Bu tebigy baýlygy ýurdumyzyň eksilmejek hazyna çeşmesine öwürmek göz öňüne tutulýar. Russiýa bilen Türkiýe TV gaza rubl bilen hasaplaşar. Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin bilen Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Russiýanyň Soçi şäherinde duşdy. Soçi şäherindäki duşuk 4 saat dowam etdi we bu Rus-Türk gepleşiklerini köp sanly meseleler aranyp maslahatlaşyldy. Iki ýurdun prezidentleriniň aranyp maslahatlaşan esasy hyzmatdaşlyk ugurlarynyň biri energetika puda boldy. Prezidentler Putin bilen Erdoğan Rus gazanyň Türkiýe iwerilme we hasaplaşyklaryň rublda amala aşylmak babaty pikir açdylar. Russiýanyň vice-premieri Aleksandr Novak iki ýurdun liderleriniň gepleşikleriniň jemleri boýunça metbuata beýanat berdi. Türkiýe Respublikasyna TV gaz iwermek meselesi maslahatlaşyldy. Türkiýe her ýyl 26 milliard kub metr möçörni uly möçörde TV gaz iwerliýär. Gepleşiklerde prezidentler iwerleýän TV gazyň hasaplaşygyny kim-kimden rublda tölemek babaty ılalaşdylar diýip vice-premier Aleksandr Novak belläp geçdi. Vice-premieriň belemegine görä, Russiýa bilen Türkiýanyň kim-kimden hasaplaşyklarda milli pul birligine geçýärler. Ilkinji tapyrda iwerleýän TV gazyň belli bir bölegi Rus rublyny tölenir. Munyň iki ýurdun özara pul maliýa gatnaşyklaryny hasa düzgünleşdirmäge ýardam etjekdigi belenildi. Energetik olgumnaky Rus-Türk gatnaşyklary diňe bir TV gazyň iwerilme bilen çäklenmän, eýsem Russiýanyň gatnaşmagyna Türkiýede Akkuyu atom elektron stansiýasy gurulýar. 2023-nji ýyla bu taslamaanyň durmuşa geçiriljekdigi belenildi.
Şeýle hem döwlet başlyklary Türk akymy TV gaz geçirjisiniň işleýişi barada hem pikir açdylar. Iki ýurdun arasyndaky haryt dolanşygyny 100 milliard dollara ýetirmek gözüňe tutulýar. Gazagystan Hazaryň aşagyndan Azerbaýjana internet ulgamyny çeker. Gazagystan Hazar deňiziniň aşagyndan Azerbaýjana çenli optika süýümli internet kabelini çekmegi meýilleşdirýär. Bu işiň 2 ýyl dowam etmegine garaşylýar. Bu barada Mir 24 internet neşrine bellenip geçilýär. Gazagystan bilen Azerbaýjanyň arasynda internet ulgamyny çekmek barada ýylalaşygy 2019-njy ýylda gol çekilipdi. Bu taslamanyň Ýewropa bilen Aziýanyň arasyndaky sany geçilgäniň bir bölegi bolmagyna garaşylýar. Ol Germaniýadan Hataýa çenli 20 ýurda öz içine alýar. Bu taslamanyň eň çyşyryny we çykdaýjyly bölegi deňiziň aşagyndan kabel çekmek bolup durýar. Hazaryň düýbünden 400 kilometrlik ulgam çekmen bolar. Taraplar çykdaýjylary deňmeden çekmegi meýilleşdirýär. Gazagystan üçin bu taslama has möhüm bolup durýar. Biz bir neçe ugur boýunça iş alyp barýar. Olaryň biri Hazaryň düýbünden optika süýümli kabel çekmekdir. Bu 5G ulgamly bolar. Biz Gazagystanyň Ýewraziýada maglumat merkezine öwrilmegini isleýärsek, Gazagystanyň sany ösüş, innovasiýa we aerokosmos senagaty ministriniň ornmasary Ashat Orazbek habar berdi. Gazagystanda internetiň 5G ulgamy ilkinji hatarda Nur-Sultan, Almaty, Şymkent we oblast merkezlerine dörediler. Internetiň bu ulgamynyň ilaty üçin 2024-nji ýylda elitary bolmagyna garaşylýar. Arsenal, Bavariya, Lyon we Trabzonspor mövsüme ýeňiş bilen başlady. Dün hem habar berişime diýeli, Angliýanyň, Germaniýanyň, Fransiýanyň we Türkiýanyň milli futbol çempionatlarynyň täze mövsümi badal galdy. 30 ýylyndan ozal Angliýanyň Premier Ligasy hökümine döredilen bu milli çempionat dünýäniň en gadymy milli çempionatlarynyň biridir. Dünýäde en köp tomoşaçy özüne çekýän bu çempionatyň täze mövsüminiň ilkinji dowuşugyny Arsenal topary Crystal Palace toparyny 2-0 hasabyny utup mövsüme ýeňiş bilen başlady. Bavariya taýy tapylmazmyka? Soňky ýyllarda Germaniýanyň milli çempionatyny öňdäki orny hiç bir topara bermän gelýän Bavariya topary täze mövsüme hem önämli başlady. Topar Germaniýanyň Bundesliga çempionatynyň täze mövsüminiň ilkinji dowuşugyny Eintracht Frankfurt toparyny 6-1 hasabyna ýeňmek başardy. Topara täze goşulan Sadio Mane hem ilkinji golny geçirdi. Fransiýanyň çempionatyny Lyon topary ýeňiş gazandy. Bu topar öz meýdançasyny Ayocho toparyny 2-1 hasabyna ýeňdi. Türkiýanyň milli çempionatyny bolsa geçen mövsümiň çempiony Trabzonspor topary täze mövsümede ýeňiş bilen başlady. Trabzonspor topary Atatürk stadionuna geçirilen dowuşykda Istanbul Spor toparyny 2-0 hasabyna ýeňdi. Indi bolsa habarlarymyzyň peýdaly maslahat bölümine geçelim. Awtologary fizika şahslar tarapyndan satmak, satyn almak amalyny ýerine ýetirmek tertibi. Satmak, satyn almak şertnamasyny ýazdyrmadan öň. Awtology awtologlaryň tehnika ýagdaýlaryny anaklaýyş merkezinden ýa-da onuň ýerlerdäki nokotlarynyň awtolog gözden geçirmeli. Awtolog satýan raýatyň awtologyň beligi alynanlygy hakynda guwanamyzy esasyna sürüji tarapyndan ýol hereketiniň kaydylarynyň bozulynyňy üçin jerimany ýokdugy barada belli etdirmeli. Awtologlary fizika şahslar tarapyndan satmak, satyn almak amallary PGB-nyň beligi alyş we synagy bölümçesini we onuň ýerlerdäki nokotlaryny amala aşyrýar. Egerde awtologyň eýesi dowlat notarial edarasynyň ösü bilen başga bir raýata awtolog satmagy, alyş-satyş şertnamasyny özüniň adynyň gol çekmäge, PGB-de öz ýerine wekili bolmagy ynanýanyny barada ynanç haty beren ýagdaýyny ulagyň eýesiniň pasporty ýa-da onuň nuskasy bolmagy hökmandyr. Ine mehriban müştaklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Türkmenistan BTW Hataý siýasatyny gollaýar. Garabağız köl aýlygy barada. Chelsea toparynyň en gymmat goragçysy. Wijnaldum Roma toparyna geçdi. Ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanlaryna görüşýänçek hoşta bolun.